Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündölegi gepleşigini men Merdan Sarif dowam etdirýärin. Türkmenistanda aýal ýyzlaryň daşky görnüşi libaslary babatynda nowatdaky çäklendirmeler girizildi. Azatlyk Radiosynyň ýerli çeşmeleriniň we Türkmenistandaky ýagdaýlary izlerleýän beýlik neşirleriň maglumatlaryna görä, resmiler ýurdun döwlet idaralarynda işleýän we ýokary jaýlarynda okuyan aýal ýyzlaryň giýýän köýnekleri, özüne serenjan bermek üçin ulanýan kosmetik serişdeleri babatynda täze talaplary öňe sürüp başlapdyrlar. Mundan beýlek aýal ýyzlaryň köýnekleri ýere çelini ýetip, diňe köwsüň uju görünür ýaly uzynlykda bolmaly. Köýnekleriň ýeňleri hem barmaklaryň soňky bogunlaryna çelini uzynlykda bolmaly. Türkmenistanyň Kronikasy neşri Daşowuzdaky Owa Hojalyk Institutunyň aýal mugallymlaryndan milli köýnekleri bilen birlikde olaryň içki geýim balakly bolmagy hem talap edip başlandyklaryny habar berýär. Neşir geçen hepdäniň ahyrynda Daşowuzyň etraplarynda degişli ýolbaşçylaryň ýürüýte ýygnaklary geçirip, bu täze talaplary ilaty ýetirendiklerini aýdýar. Resmiler tarihi kökleri we milli medeni mirasy ýatdan çykarmaly däldigini aýtdylar. Esasan mugallymlaryň libaslary barada gurrun edildi. Erkek mugallymlaryň ýyşdy gary kostyum jalbarda, ak köýnekde we galstukda, aýallaryň hem ýangly köýnekde, başy öýmede we balakly bolmalydyklary aýdyldy, diýip neşir ýazýar. Mundan başga aýallardan dyrnaklaryny renklemezligi, gaşlaryny ütmezligi, kirpiklerini üstürmezligi we saçlaryny açyk reňke boýamazlygy talap edilipdir. Ýygnakdan soň, ýagny duşenbe gününden başlap, bilim edarlarynda aýal mugallymlaryň köýneklerini galdyryp, balak giýip giýmänlikleri barlanyp başlanypdyr. Bu ağırlıkta Türkmenistanyň alternativ habarlary neşride Türkmenistanda aýal ýyzlardan köýnekleriniň giň bolmagy, ýagny bilini alkymlap durmazlygy talap edilip başlanandygyny habar berýär. Gadymy döwre gaýdyp geldik. Men 20 ýaşymda. Indi näme, garrenem ýaly gezeýinmi? Indi näme, parança geýmeklerini talap etjeklermike? Diýip Aşgabatlyk ýyzlaryň biri Türkmenistanyň alternativ habarlary neşrine ýazypdyr. Ýatladyp geçdik, Azatlyk Radiosynyň ozalda habar berişi ýaly şu aýyň başynda Türkmenistanda aýal ýyzlaryň suwy düşýän giýimlerini, hatda bikini kupalnikleri we şortlary ýurdun çäklerine getirmek gadagyn edilipdi. Sonda Azatlyk Radiosy bilen anonim ýagdaýda gurulyşyň gümrük işgärleriniň biri gadagynçylygyň türkmenleriň ahlak nukdaý nazaryndan, ýagny türkmen gyzlarynyň kupalnik giýmeli däldigi sebäpli girdilendigini aýdypdy. Şol bir wagtda Türkmenistanda döwlet idaralarynda işleýän aýal gyzlary dyrnaklaryny we kirpiklerini üstürmegine, saçlaryny has açyk reňke boýamagyna girdilen gadagynçylykdan soň gümrükden açyk reňkli saç boýaklarynyň, şeýle-de kirpikleri we dyrnaklary üstürmek üçin niýetlenen serişdeleriň de geçirilmeýändigi barada maglumatlar peýda bolupdy. Yeri gelende bellesek, Türkmen häkimetleri ýurtdaky aýal ýyzlaryň daşky görnüşi bilen baglylykdaky çäklendirmeleri has Irakdan girizip başlapdy. 2013-nji ýyldan başlap dürli köpçüliklerin çäherlerine gatnaşan gyz taliplerden gyrmyzy renkli köýnek bilen birlikde ýaglyk takmak, ýokary kujaýlarynda durmuşy çykan, hatda aýrylyşan gyz taliplerden başlaryny ýa gyňaç ýa-da öýme bilen örtmek tapşyrylypdy. Döwlet resmileri we mediasy niraýetlaryň daşky libaslary bilen baglylykda girdilen gadagynçylyklar, nide olaryň sebäpleri barada maglumat berýärler. Türkmenistandan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçünetýär. Türkmenistandan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda izlerler. Gepleýär Azatlyk Radiosy eferde siz bilen men Sultan Atçylowa gepleşiklerimi dowam etdirýäris. Mary welaýatynyň etraplarynda malimleriniň eň zeruri hasaplanýan kepeňinde 3 hepdeden bäri satyga çykarylmaýandygy barada maglumatlar bar. Mary welaýatynyň Murgaw etrabynyň ýaşaýjy kärendeçi telemi aýtmana görä, kepeň satyga çykarylmadygynyň sebäpleri häzirki wagtda gurçuk togumly ýetýän kärendeçilere kepek berjek diýip olary ýüpek gurçugyny hat oňa diýetmäge höweslendirmek maksady bilen kepek satydan aýrylypdyr. Kepeň öndürilişi juda ujypsy bolanlygy sebäpli döwlet tarapyndan öndürilen
bilen kepek tatıwa çıkarılman, bazılarda saklanyp pileçilerin pile tavsırmana garaşylýar. 100 kilogram pile tavsyran pileçe 1 tonna kepek döwlet wagtyna berjekdikleri barada vilayatyň ähli etraplarynyň pileçilerine wada berilipdir. Şol sebäpli kepeginde 3 hepdeden bäri tatuwda ýok diýip teleýär. Her ýyl hem kärendeçiler gurçuk tohumny ýitecek diýip gurçuk tohumny kabul edip alsalar da tawsyrlan pile tölenýän nyrkdan kanagatlanmaýan pileçileriň ýüpek gurçugyny ýitetmäge o diýen ünüs bermän gelendikler sebäpli pilenin öndürilişiniň ozalky ýyllary juda pete gaçandygyny ýaşaýjylar belliýärler. Edaralara ýitetmek üçin hökmany berilmeli gurçuk tohumny ony ýitetmäge kärendeçi tapyp, edara kärhanalaryň işgärlerinden bolsa pul toplap, toplanan pul gurçuk tohumny ýitetmäge boyun alan pileçe öňünden tölemek indi bir näçe ýyl vilayatda dowam edip gelýärdi. Ýöne tut ýetmezçiligi, pili ýetmek üçin ýürütelestirilen jaýlaryň ýetmezçiligi, galy berde ýüpek gurçugyny ýetmegiň hazırdygyny gaçan käbir pileçiniň edaralar tarapyndan tölenýän puly öňünden alyp, soňra gurçuk tohumny geregiçe ýetmedik wagtlarynyň hem kän bolýarlygy sebäpli bu ýyl vilayatyň etraplarynyň jogapkar ýolbaşçylary pileçileriň öýlerine aýlanyp piläniň ýetilişine berk gödäwçilik edýärler. Hemde pileçileri höwetlendirmek maksady bilen şil pileçilere döwlet wagtynyň kepek kem berme wada etdiler diýip teleýär. Geçen ýyllar öndürilen ýokary hily pil üçin her kilogramna төлenen 7 manady. Ýokary hily bolmadyk pilanyň her kilogram üçin төлenen 1 manady. Uçypdy saýan pileçileriň köpüsi ýüpek gurçugyny geregiçe ýetmän. Vilayatyň döwlete tawsyrmaly pile planynyň ýerine ýetirip bilmedikleriniň kän bolandygyny. Şol sebäpli bu ýyl pileçilere tawsyrjak her kilogram pile üçin tölenjek narhyň hem ýokary boljakdygyny jogapkar ýolbaşçylaryň pileçilere söz berendigini hem telem sözüne goşýar. Emma öndüriljek pilanyň her kilogram üçün döwlet tarapyndan näçe narhyň kesgitlenen barasynda pileçilere anyk bir zat aýdylmandyr. Ilatyň esasy agyrly ýeri bolan kepek ýetmezçiliginden peýdalanyp 100 kilogram pile tawsyran pileçilere 1 tonna kepegiň döwlet wagtynyň beriljakdygyna söz berilipdir. Pileçiler bu wagtlary anandylar. Emma pile tawsyrlanan soňra wagtlar ýerine ýetjekmi? Bu wagtlar hem daýhana berilen adatdaky boş wagtlar boljakmy? Ony häzirlikçe öňünden bilýän ýok diýip her neçe kemmorda kepek wagtyny amtalyp ýüpek gurçugyny has ahlasly ýetmäge çalyşýan kärendeçileriň bu ýyl artandygyny ýaşaýjylar belliýärler. Şol bir wagtda da öz hojalandaky mallar üçin iýim tapman kötenip beren ýaşaýjylaryň hem artandygy aýdylýar. Ýüpek gurçugynyň bahymrak piletiniň tawsyrylmagyna pileçilere wada berilen kepek döwletden alyp pileçileriň ony kepek gözläp beren alyjylara satmaklaryna umyt baglap garaşyp oturan ýaşaýjylaryň hem müňlerçe aýdylýar. Özünde maly bolmadyk pileçi elbetde döwletden bayrak höküminde alan kepegini satar da şonda bir näme iýim alyp mallarymyzy açlykdan çykaraýmasak ne iýim satyn alyp bolýar, ne de meýdandan mallar doýup bilýär. Ýagyn az bolanlyk sebäpli meýdanlarda hem ot ýok diýip iýim ýetmezçilik sebäpli güzeralarynyň has hem kynlaşýandygyny ýaşaýjylar nagtýarlar. Gepliýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda azy önümleriniň we hyzmatlaryň gymmatlamagynyň fonunda ulanylan hojalyk hyzmatlaryny ölçeji gurallaryň we olary oturtmagyň narhlary hem ýokurlanýar. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary hususanda suwy ölçeji guralyň bahasynyň häzirki wagtda 200 manada ýetenligini we ony oturtmak hyzmatynyň bahasynyň 50 manada durýanlygyny habar berdi. Deňeşdirme üçin geçen ýylda şol bir guralyň bahasy 130 manada, ony oturtmagyň narhy 35 manada barabardy. Habarçymyzyň sözlerine görä, emma geçen ýylyň aýagyna degişli döwürden tapawutlykda häzirki wagtda bu ölçeji gurallaryň gytçylygy göze ilmeýär. Şol bir wagtda Türkmenistan ölçeji gurallaryň öz önümçiligini hem ýola goýdy. Türkmen hökümetiniň 20 aprelde elan etmegine görä, Türkmen maşyn guruluşy kärhanasynda elektrik energiýasynyň sarp edilişini ölçemek boýunça gurallaryň önümçiligi ýola goýulypdyr. Kärhananyň ýylda 180 min guraly işläp çykarmagy ukyplydygy gurallaryň 2017-nji ýylyň noýabr aýynda Sinagdan geçenligi media maglumatlarynda habar berildi. Türkmenistanda ölçeji gurallara bolan talap ýurduň ilatyna muht gazy, suwy hem elektrik energiýasyny bermegi göz öňünde tutýan sosial ýeňillikleriň ýatyrylmagyndan soň güýçlenipdi.
Türkmenistanyň häzirki prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň gazyň, suwuň we elektrik togunyň irady üçin muht bolmagyny ýatyrmak barada gelen karary 2017-nji ýylyň noýabr aýynda güýje giripdi. Türkmenistanyň ýylaty üçin niýetlenen bu sosial ýeňilligi 1993-nji ýylda ýurdun öňkü prezidenti Saparmurat Niýazow tarapyndan girdilipdi we onuň 2030-njy ýyla çenli saklanmagy kanun tarapyndan kepillendirilipdi. Ýurdun häzirki ýolbaşçysy Gurbanguly Berdimuhammedow bu sosial ýeňillikler sistemasynyň doly derejede netijesiz bolandygyny aýtdy. Ýeňillikler uçtan tutma her birine däl diňe sosial kömege hakykatdan mätäşlere berilmeli diýip milli media serişdeleri geçen ýylyň Tomsonda prezident Berdimuhammedowy çetirläpdi. Gazyň, suwuň we elektrik togunyň muhçulugynyň ýatyrylmagynyň soň häkimet wekilleri ýaşaýyş çaýlary aýlanyp hojalyk hyzmatlarynyň sarp edilişini ölçeýiji gurallary oturtmak talabyny güýçlendiripdi. Şeýle-de ýylaty ozalky ýyllar üçin tölemäge mejbur edipdi. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä, ýeňillikleriň ýatyrylmagyndan soň hususan Daşgabatda her bir ýaşaýyş çaýdan 2015-nji we 2016-njy ýyllarda ulanylan suw üçin hem 35 we 50 manat aralygynda tölek etmek talap edildi. Häzir her bir jaýdan suw üçin bir ýyla 35 manat möçberinde tölek talap edilýär. Üstesine jerime hökmünde ýene her aý üçin 70 manat soralýar. Şeýle şertlerde ölçeýiji gurallar boýunça tölemek has amatly bolýar. Şonuň üçin gitdigi has köp adam ölçeýijileri oturdýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy gurrun berdi. 2015-nji ýyldan bäri türkmen häkimetleri ýylatdan gaz ölçeýiji gurallary hem oturtmagy talap edip gelýärler. Emma Azatlygyň habarçylary häzirki wagtda häkimetleriň esasy gözegçiligini ýylatyň sarp edilýän suwy we elektrik energiýasyny ölçeýän gurallary oturtmagyna gönükdirýänligini belleýärler. Türkmenistanda gazyň, suwuň, elektrik togunyň muhçulugynyň ýatyrylmagy bilen bir wagtda hojalyk hyzmatlarynyň bahasy hem ýokurlandy. Bilermenler energiýa resurslaryna baý Türkmenistanyň öz ýylatyny 25 ýyllap öpçün eden ýeňilliklerinden mahrum etmegini ýurdun başdan geçirýän agyr ykdysady krizisy bilen baglaşdyrýarlar. Soňky bir ýylyň dowamında Türkmenistanyň ýylaty iş orunlarynyň çäklendirilmegi, ady önümleriniň çürtketik gymmatlamagy, ýanygyjyň, transportyň, medisina we hojalyk hyzmatlarynyň gymmatlamagy ýaly ykdysady kynçylyklar bilen ýüzbeýüz boldy. Gipleyer Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Düýbi Parijde ýerleşýän serhetsiz reportýorlar guramasy dünýäde metbuat azatlygynyň ýagdaýy boýunça ýaýradan täze ýyllyk gazawatyny däp bolşýar. Bu ýyl hem Türkmenistany 180 ýurdun arasynda 178-nji oruna ýerleşdirdi. Maglumat azatlygyna sin berýän gurama Türkmenistana bagyşlanan sahypasyny ýurdy dyňygysyz giňeýän gara girdap häsiýetlendirýär. Türkmenistan Demirgazy Koreýa bilen Eritreýanyň ýyzyna ýerip sanawda soňdan 3-nji boldy. Guramanyň her ýyl gaýtalanýan sanawyny Türkmenistan iň ýyky orunlarda ýerleşdirilýär. Geçen ýylyň değişli döwrü bilen deňeşdirenini ýurtda söz azatlygynyň ýagdaýy ozalkysyndan 0,1% pese gaçypdyr. Bu barada metbuat azatlygyna sin berýän gurama öz ýaýradan hasabatyny aýratyn belläpdir. Ýöne Türkmenistan wagtda statistika sanlarynyň gelip çykyşy we hasaplanyşy barada giňişleýin maglumat berilmeýär. Türkmenistanyň döwlet ýetirligindäki media serişdeleri durmuşyň ähli uğurlaryny ýurdun ösen döwletleri bilen aýakdaş gidýänligini öwran gaýtalap tekrarlaýar. Ýogsa da serhetsiz reportýorlaryň täze hasabatyny dünýädäki metbuat azatlygynyň ýagdaýy umuman pese gaçypdyr. Hasabatda dünýädäki diýdim zorlaryň täsiriniň ýoň bolup barýanlygy açylyp görkezilýär. Ýurdun içinde garaşsyz sesleri basyp ýatyran Vladimir Putin, Russia Today we Sputnik ýaly media serişdeleriň üstü bilen propaganda toruny hasda giňelýär. Hytaýyň lideri Xi Jinping maglumat we habar giňişliklerini berk gödäwçilik etmek bilen Aziýada beýlekleri nusga bolýar. Tanqidin we dürli pikirliligiň üznüksiz basylyp ýatyrylmagy sanawyň soňlaryna ýerleşýän Vietnam, Türkmenistan we Azerbaýjan ýaly ýurtlar ýüreklendirýär diýip hasabatda aýdylýar.
Siyasi liderlerin media garşy ýigrenç duýgularyny beslemekleri innidiňe bir Türkiýe we Misir ýaly awtoritar ýurtlar bilen çäklenmeýär. Bu ýurtlarda media fobiýa ösen derejelere ýetip jurnalistler ýygyderli terrorçulukda aýplanýar. Siyasi liderleriň sözünden çykýanlar edenetlikli tutsak edilýär diýip hasabatda söz azatlygynyň bütün dünýäde gözguýnulaşýanyny ünsü çekilýär. Wizipa saýlanýan liderler indi media demokratiýanyň wajyp sütüni hökmüne garamaýar. Olar oňa ganym duşman hökmüne seredip öz duşmançylykly garaýşlaryny açaçan halkyň gözüniň alyny äşgär edýärler. Donald Trump'ın baş tutanlygyny abaşady medianyň hal ahwaly ýene-de yaramazlaşyp 2 basganjak pese gaçdy we 45-nji oruna ýerleşdirildi. Mediany ýepbeklemäge höwesçiň Trump jurnalistleri halk duşmany diýip ýüzlenýär. Bu sözü ondan ozal Yosif Stalin ulanypdy diýip hasabatda aýdylýar. Söz azatlygyna urulýan darwanyň bütün dünýäde ýitileşýäni aýdylýan hasabatda bu ýagdaýyň ozalym onu berk çäklendirýän awtoritar ýurtlary ruhlandyrýany aýdylýar. Türkmen hökümeti media serişdeleriniň ählisine gödäwçilik edýär. Ýurdun çäkli internet ulanjylary diňe berk senzuradan geçirilip, tüzülüp sıkıran internet torlarynyň peýdalanyp bilýärler. Ýöne bu ýagdaý arkadag diýilip tanalýan prezident Gurbanuly Berdimuhammedow kanagatlandyrmaýar. Ýurtda gizlinlik şertlerine daşary ýurtlaryň media guramalaryna işleýän az sanly jurnalistleri gorkuzmak işleri dowam edýär. 2015-nji ýylyň iýul aýyna türmäge basylan Sapar Meret Nefesguliýew hem şolardan biridir. Soňky ýyllarda jurnalistler tutsak edildi, gynaldy, fizik hüjümlere sebäp edildi ýa-da işlerini bet etmäge mejbur edildi diýilip hasabatyň Türkmenistan bölümini aýdylýar. Şol sanly hasabatda 2018-nji ýylda Türkmenistanda telewiziýa we radio gepleşikler hakynda täze kanunyň kabul edilenligi, bu kanunyň ýurtda hususy telekanallary açmaga ruhsat berýänligi, ýöne olaryň diňe Türkmenistanyň pozitiv keşbini wagt etmäge şertlendirilýänligi bellenip geçilýär. Hasabatda Norwegiýa, Şwetsiýa we Gollandiýa ilkinji üçlüge girdildi. Merkez Aziýanyň beýleki ýurtlarynyň Özbegistan 165-nji ýerde, Gazawstan 157-nji ýere gaçan Türkiýanyň Iziýany 158-nji oruny, Täjikistan 149-njy ýerde we Gyrgyzstan 98-nji oruny ýerleşdirildi. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyle ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin taklanjakdygyna kepiliyet etýäris. Gipleyer Azatlyk radiosu. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Iranyň milli gaz kompaniýasynyň ýol başçysy Türkmen-Iran gaz dawasynyň suwutlaşmadan çözülmegine umyt baglaýar. Iranyň milli gaz kompaniýasynyň dolandyrjy direktori Hamid Reza Arakiň üstümizdäki aýetçenli Iranly we Türkmenistanly ekspertleriň iki ýurdun arasyndaky gaz dawasyny taraplaryň ara tapawudyny derengejekdigini we bu meselede kaziyetsiz ulalaşyga barylmagyny umyt edýänligini aýdanlygyny Iranyň Irna habar agentligi 24-nji aprelde habar berdi. Jurnalistleriň öňüne çykyş eden Araki Türkmen gazynyň hiline de dewip geçip egerde gazyň hili yaramady bolsa, onu käbir jerimelerin göz öňünde tutuljakdygyny aýtdy. Ýöne Aşgabat gazyň hilini ýokarlandyrmagy wada berdi. Öz gedegini tekrar muňa jogap edip jerimeniň mukdaryny kemeldir diýip Araki belledi. Iranyň döwleti degişli milli gaz kompaniýasynyň direktori Hamid Reza Araki mundan ozal has takygy 2017-nji ýylyň 5-nji noýabr güni eden çykyşynda da Türkmenistan bilen dören gaz dawasyny suwut salyny däldi, onuň daşynda maslahatlaşyp gepleşikler arkaly çözmek isleýänligini ma'lum edipdi. İran bilen Türkmenistanyň arasynda gaz dawalary boýunça çözülmedik wagwaly mesele bar. Odalan ma'lum bolşýaly 2017-nji ýylyň başynda Türkmenistanyň Irana akdyrýan TV gazyny kesmegi bilen iki ýurdun arasyndaky gatnaşyklar gowşady. Aşgabat Tehrandan 2007-nji ýylyň gyşyna ulanan türkmen gazy üçin 1,8 milliard dollarlyk algysyny soraýar. Iran bolsa aýazly gyşda goňuşdynyň gazyň bahasyny alalaşykda kesgitlenen nyrkdan 9 esse gymmatladanyny öňe sürýär. Muňa jogap edip Türkmenistanyň daşary işleri ministrligi beýanat ýaýradyp onu 2013-nji ýyldan bäri Iranyň milli gaz kompaniýasynyň Iran Islam Respublikasyna öň aktyrylan türkmen gazy üçin bergisini tölemekde zerur bolan tagallalary etmedi diýipdi. 2017-nji ýylyň maý aýynda Iranyň milli gaz kompaniýasynyň dolandyrjy direktori Hamid Reza Araki 3 mesele boýunça, ýagny gazyň bahasy, gazyň gyşda birden kesilmegi bilen onuň Irana ýetiren ziýany we türkmen gazynyň hili boýunça Türkmenistany halkara arbitraj suwudyna berjekdigini aýtdy.
Ýöne aradan 6 ay geçen soň Iranyň Milli Gaz kompaniýasynyň başlygy 2017-nji ýylyň noýabr aýynda işi kadiýete geçirmezden gepleşik arkaly düşünşmek isleýänligini ma'lum edipdi. 2017-nji ýylyň dekabr aýynyň 4-üne Türkmen prezidentiniň geçiren hökümet maslahatyny Iran bilen Türkmenistanyň arasyndaky gaz gepleşiklerine salgylanyp Türkmen Gaz döwlet konserniniň başlygy Iran Islam Respublikasynyň Milli Gaz kompaniýasy bilen baglaşylan iki taraplaryň ılalaşyklary we şertnama laýyklykda Türkmen tebii gazynyň Irana ozal urudulan mösberlerine töleg boýunça Türkmenistanyň ägirt uly mukdarda algysynyň bardygyny aýdypdy. Maslahatyň dowamyny Türkmen Gaz döwlet konserniniň başlygy Arçaýew Iran tarapynyň wekilleri bilen geçirilen duşuklaryň we gepleşikleriň barşyny meseleni çözmek boýunça belli ılalaşyga gelinmedi. Bu meseleniň özara kabul ederlikli oňun çözgüdini tapmak maksady bilen Iranly hyzmatdaşlar halkara arbitraj suduny ýüzlenmegi teklip edýärler diýip çykyş edipdi. Türkmen prezidenti şonu Türkmen Gazyň ýol başçysyna Iranyň halkara arbitraj suduny ýüzlenmek baradaky teklibini goldamak we munyň üçin değişli resmi namalary taýýarlamak wagtda anyk tabşyryklary beripdi. 2018-nji ýylyň 19-njy martynda Iranyň Newit ministri Bijan Namdar Zanganianyň ýol başçylygyna wekilçilikli topar Türkmenistana sapar edip ýurdun daşary işler ministrligine gepleşikleri geçiripdi. Öz evitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz biziň kontakty hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk Radio. Hormatly dinleyijiler, eferde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Nurwan. Ermeni parlamentiniň spikeri Yerewanda kanun çykarjy organyň 1-nji maýda işden çekilen Serj Sarkisyanyň ornuny ýurdun nowatdaky premier ministrini taýlamak üçin ses berjekdigini aýtdy. Spiker Ara Babloyan 26 aprelde Ermenistanyň Respublika partiýasynyň häkimiýeti oppozisiýa lider Nikol Pashinyany tawsyrmak barada barha ýokurlanýan basşa uçuramagy sebäpli ýürüýte parlament sessiýasynyň geçiriljakdygyny ýlan etdi. Emma Sarkisyanyň işden çekilmegine we 25 aprelde dolanýarjy Respublika partiýasynyň kiçik hyzmatdaşynyň dolanýarjy koalisiýadan çykmagyna garamazdan Respublika partiýasy şinlik hem 105 orunly parlamentde 58 deputat bilen köplük bolup galýar. Indiki premier ministriň ornuny geçmek üçin öz kandidatlygyny gollap almaga çalışan Nikol Pashinyan 26 aprelde beýleki parlament fraksiýalary bilen duşdy. Oppozisiýadaky bir blok 25 aprelde özleriniň bu wezipä kandidat hökmünde resmi ýagdaýda Pashinyan hödürleýänligini ýlan etdi. Emma Pashinyanyň ýolbaşçylygyna oppozisiýa ýaranlygynyň Pashinyany Ermenistanyň indiki premierligine saýlamak üçin parlament sesleri entek ýeterlik däl. Munyň üçin ähli oppozisiýon deputatlaryň we Respublika partiýasyndan saýlanan kanun çykarjylaryň adyndan 6 sanynyň Pashinyanyň kandidaturasyna ses bermegi gerek. Pashinyan 26 aprelde parlamentdäki ikinji ulu köplük bolan fraksiýanyň oppozisiýadaky Sarkyan ýaranlygynyň lideri Gagik Sarkyan bilen duşanlygyny aýtdy. Sarkanyň ýolbaşçylygyna awadançylykly Ermenistan partiýasy 25 aprelde öz agdalaryny köçelere çykyp Pashinyanyň protest hereketini gollamaga çagyrdy. Emma bu partiýa entek öz parlamentdäki deputatlarynyň mejlis ses berişliginde Pashinyany gollap ses berjekdigini resmi taýdan ýlan etmedi. Sarkyan 26 aprelde öz parlament fraksiýasynyň eýleýän resmi pozisiýasyny gepleşikler tamam bolandan soň ma'lum etjekdigini aýtdy. Ol bir zat açyk aýdyn. Biz öz gelen kararymyzy öz halkymyzyň sesinden, halkymyzyň isleginden uralar istedi. Ermenistanyň Rewolýusiýa Federasiýasy daşnak tutýançylar bolsa, dolanýarjy koalisiýadan çykandan soň parlament halkyň ananýan, bil baglayan premier ministrini saýlamalydy. Daşnak tutýançy kanun çykarjylaryň bir näçesi 25 aprelde ýyl ortalaýyn Pashinyany hemde onuň soňky 2 hepde bäri öňüni çekýän köçü protestlerini gollap bildirdi. Şu aralykda Ermenistanyň dolanýarjy Respublika partiýasynyň 2 sany esasy resmiýeti. Daşary işler ministriniň wezipesini ýerine ýetirýän Eduard Nalbandian we premier ministriň ornunasary Armen Gevorkyan Moskwada resmiler bilen duşup Yerewanaky syýasy kriziň täsirlerini ara alyp maslahatlaşýar. Emma Nalbandian 26 aprelde Azatlyk radiosynyň Ermeni gullugynyň Moskwadaky duşuň gün tertibi hemde haýsy resmiler bilen duşýanlygy barada beren soragyna jogap bermekden boyun gaçyrdy.
Nalbandiyan bilen Gevorkyan'ın Moskva sapary Respublika Partiýasynyň agdalarynyň 25-nji aprel güni giýişlik Sarkisyan we İswaşyndaky premier ministr Karen Karpetyan bilen geçiren duşugynyň ýanına gawat geldi. Respublika Partiýasy bu duşukdan soň Sarkisýany partiýa başlygy wezipesinden aýryp onuň ýerine başga ýolbaşçy belirlejekdigini hem elan etdi. Emma täze lideriň ady aýdylmady. Şeýle-de bu partiýa özüniň Paşinyan bilen itlenlik meselelerini ara alyp maslahatlaşmaga taýýardygyny, şeýle-de hiç bir şert goýmajakdygyny aýtdy. Appozisiýada qiraýat şertname tereketine ýolbaşçylyk edýän Paşinyanyň gollawçylary 26-njy aprelde hem öz köçe protestlaryny dowam etdirdiler. Gepler Azatlyk Radiosi. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligimiziň şu günkü sanyny geçirip oturýarys. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.